Yurdumyzyň ähli günjeklerine bolşy ýaly Daşoğuz vilayetinde hem täze ýyl bayramynyň dawralarynyň şadlyk şowkuny beslenip dowam edýän häzirki günlerini bagtyar raýatlarymyz bazar bereketiniň hüzürini görýärler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda adyk üçünçülügini döretmek, ak bazarlarymyzyň ýylyň bütün dowamyna islegli önümlerden dolu bolmagyny üçin etmek baradaky meseleni asla ünsünden düşürmeýär. Halkymyzy öz ýurdumyzda öndürilýän önümler bilen ygtybarly üçin etmek häzirki döwürde döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrlarynyň biridir. Ýüňde goýulan aýdyň wezipelerden ugralýan senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň vilayet bölüminiň we partiýasynyň vilayet komitetiniň agdalary, vilayetin rehmetsöýür baba daýhanlary, söwda toplumynyň düzümleri hem şu günlerki alınıp barlayan işleriň ýokary derejede bolmagyny üçin edýärler. Bu bolsa ak bazarlarymyzyň, söwda dükanlarynyň, täze ýyl bayramçylyk taşaklarynyň ter önümlerden dolu bolmagyna mümkinçilik berýär. Täze ýyl bayramçylygynyň şanyna gurulýan ruh bilen çäreleriň çar tarafa şadlyk paýlayan pursatlaryny, bagtyar raýatlarymyzyň ak bazarlaryň hyzmatyndan uly höwes bilen peýdalanýanlyklaryny belläp geçmek diýsen ýakymlydyr. Vilayetin bazarlaryna, söwda merkezlerine, dükanlarda, şol sanyna vilayet merkezindäki köp ugurly söwda bazaryna, bagtyar raýatlarymyzyň uly höwes bilen satyn alýan dürli harytlaryna gözüň düşenine göwnüň göterilýär. Dürli uçkun berýän harytlary görüp gowanýarsyň. Aýratyn hem toy bayramlaryň bereketli saçagynyň beregi bolan dürli ady harytlarynyň tatuglary göwnüze ýoly goýulandyr. Bazarlarda vilayetin telekeçileriniň we daýhanlarynyň, bagwanlarynyň öndüren önümleriniň örän köp görnüşleri bolup, olar ýokary hili we terligi bilen tapawutlanýar. Söwda bazarlaryna öz ýurdumyzda öndürilen göýök bakça, çörek we çörek önümleri, süýüji, köke, kanditer şeýlede dürli görnüşli beýleki önümler bilen el ýeterli bahalardan dolu üçin edilmegi halkymyzda uly kanagatlanma duýgusyny döredýär. Bayramçylyk sowgatlary, hususan körpe nesil üçin sowgatly harytlar gözüň dokundurýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň halkymyzyň toy taşaklarynyň dürli nymatlardan dolu bolma baradaky aladalarynyň netijesidir. Demirgazyk vilayetiň merkeziniň we etraplarynyň beýleki bazarlaryna da, dükanlaryna da täze ýyl bayramynyň öň ýanynaky bol elin satuglar dowam edýär. Munyň özi bayramçylyk münasibetli gurulýan dawralaryň joşgunyň has artmagyna getirýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyz 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasyna ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilen önümler bilen ygtybarly üçin etmek ileri tutulýan wezipeleriň biridir. Soňky ýyllarda bu abatda gowandyrjy netijeleriň gazanýanlygyny bellemek bolar. Täze ýyl bayramynyň öň ýanyna häzirki günlerde bazarlardaky bolçuluk güneşli diýarymyzda durmuşa geçirilýän işleriň aýdyň misallar. Terwe tagamly önümler ilaty el ýeterli bakadan hödürlenýär. Olaryň arasynda göýök bakça, miwe hemde beýleki adyk önümler münasip orun tutýar. Bu görnüşleriň ählisi Daşoğuz vilayetinde täze ýyl bayramynyň saçaklarynyň zerur önümlerden dol boljokdugyny aňladýar. Şonuň üçin vilayetiň ilaty döredilýän ähli şertler üçin gahrman arka dağymda hemde arka dağly gahrman terdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.